İran'ın metbuatı İran bilen Türkmenistanyň arasynda dowam edýän gaz sowdasy bilen bagly halkara kazyýet işiniň birinji tapgyrynyň İran'yň peýdasyna netijelenendigini habar berýär. Habarly çeşme İran'yň 2007-nji ýylda Türkmenistandan alan gazynyň hili we bahasy boýunça halkara arbitraj sudyna dowam edýän sudy işiniň birinji tapgyryna ýeňiş gazananlygyny aýdýar diýip İran'yň Fars habar agentligi 30-njy ýylda habar berdi. Kazyýetiň çykaran kararyna laýyklykda Türkmenistan İrana iýerýän gazyny gyşda duýdansyz keten üçin kompensasiýa tölemeli diýip İran'yň Neft ministrligine habarly çeşme duşanbe güni İran'yň metbuatyna gurrun beripdir. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça Türkmenistanyň energiýa resmiýetlerinden kommentariýa alyp bilmedi. Ýatlasak 2018-nji ýylyň awgustunda Türkmenistanyň Türkmengaz kompaniýasy degişli meselelerini çözmek boýunça iki ýurdun arasynda geçirilen gepleşikleriň netijesiz bolanlygyny aýdyp, İran'yň Milli Gaz kompaniýasyny halkara arbitraj sudyna beripdi. Munun ýa-da şol ýylyň oktýabrynda İran'yň Milli Gaz kompaniýasy hem halkara arbitraj sudyna Türkmengazyň üstünden şikaýet bilen arz etdi. Iki ýurdun neft gaz pudowynyň resmiýetleri taraplaryň arasynda 2007-2008-nji ýylyň gyşynda edilen gaz sowdasy bilen bagly meselelerini gepleşik arkaly çözmäge synaşdy-da bu netijesiz boldy. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna Türkmenistan İrana gaz bermek besetdi. Bu iki ýurdun energiýa resmiýetleriniň ýyly-ýylyna geçiren duşuklarynyň ýyzyanyna gawat gelipdi. İran'yň Milli Gaz kompaniýasynyň dolandyrjy direktory Hamid Reza Araki 2017-nji ýylyň maý aýyna eden çykyşyny İran'yň esasy 3 mesele boýunça Türkmenistany halkara arbitraj sudyna berjekdigini aýdypdy. Olar şulardy: gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň İrana ýetiren täsiri, Türkmen gazynyň hili. İran resmiýetleri Türkmenistanyň 2007-2008-nji ýylyň gyşyny odal 1000 kub metriniň $40 bahasynyň birden 900 artdyrylyp $360 çykarylanyny aýtdy. Ödegedegine Türkmen resmiýetleri İranyň Türkmenistandan alan gaz üçin dürli maglumatlary görä 1,5-2 milliard aralygyny bergisiniň bardygyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň aýlyklaryň gijikdirilmegi barada taýýarlanan habaryndan soň Türkmengaz döwlet konserniniň Mary welaýatynyň idarasynyň işgärleriniň zähmet haklary plastik bank kartlaryna geçirildi. Ýatlasak 23-nji iýulda Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri Türkmengazyň işgärleriniň aýlyk haklarynyň gijikdirilmeginden kösenýändigini habar beripdi. Türkmengaz işgärleriniň aýlyklaryny şu aýyň 26-syna geçirdi. Mundan odal ençeme ýyllaryň dowamında Türkmengazyň işgärleri her aýyň 10-ny çenli aýlyklaryny alýardylar. Şu ýylyň maý aýyndan başlap bolsa, işgärleriň aýlyklaryny aýyň 20-sine geçirip başladylar. Şu aý bolsa 26-syna geçirildi diýip Azatlyk radiosynyň bu kärhananyň ençeme işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçysy 31-nji iýulda gurrun berdi. Ýöne howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy Türkmengazyň işgärleriniň zähmet haklary plastik bank kartlaryna geçirilse-de, Mary şäherindäki bankomatlarda pul ýetmezçiligi bilen baglanyşykly meselelerini saklanyp galýandygyny aýtdy. Häzir Mary şäherinde diňe Senat bankdaky bankomatda pul bar, galan banklarda pul ýok. Etraplardaky bankomatlarda da pul ýok. Senat bankyň öňünde adamlar ýerden saat 7-den nowata durýarlar. Bu ýerde nowata duran adamlaryň sany gatykän, adından 200-300 adamy görse bolýar. Ýöne olaryň hemmesine pul ýetenok diýip habarçy öň şäheriň dürli künjeginde şol sanda sowda nokatlarynda bankomatlaryň bolandygyny, ýöne soňra olaryň ýuwaş-ýuwaşdan aýrylandygyny hem bellidi. Mary şäherindäki banklaryň biriniň işgäriniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde beren maglumatyna görä, şäheriň diňe käbir bankynda diňe bir bankomat işleýär. Ýöne olarda diňe 70 çemesi adama ýeterýärli pul goýulýar. Azatlyk radiosu ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmengaz döwlet konserni, Türkmenistanyň Merkezi bankynyň, Türkmenbaşy döwlet täjirçilik bankynyň we Senat paýdarlar täjirçilik bankynyň Mary şäherindäki idaralar bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Azatlyk radiosu ýokarda agdalan 3 banka jaň edip, Mary şäheriniň bankomatlarynda pul ýetmezçiligi we raýatlaryň öz zähmet haklaryny natlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigi barada habarlar barada kommentari bermegi sorandy. Jogapkär bank resmiýetleri destine telefonu taşladylar. Türkmenistanyň kärendeçileriň döwlet bilen baglaşylan şertname esasynda öňürýän paýta hasylynyň töweregindäki mejbur çäreler paýtanyň ýygylýan nöwründen has öňe gowaça sürtmek döwrüne süýüşdi diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär.
Onuň tasdiklamagyna görä, bu iş üçin edara kärhanalara hem salgyt salynýar. Çürtüm üçin nip işgärleriň hersinden 20 manat ýygyna alýarlar. Çürtüm işler tamam bolýança her edara kärhanany 5-6 adamy gedekleşdirip gowaça meýdanlaryna iýermeletdiler diýip habar saýdýar. Berilýän maglumata görä, Magarif işgärler beýleki edara kärhanalaryň wekilleri mektep direktorlaryna ýa edara başlyklaryna 20 manatdan çürtüm üçin pul bermeli. Azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan Magarif işgäri mektep direktorynyň özlerinden ýygnalan puly vilayet bilim bölümine geçirýändigini aýtdy. Direktoryň sözüne görä, vilayet bilim bölümine ol pullar başga adamlaryň deregine gowaça çürtmäge diýen işsiz adamlara berilýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada pikirini sorap Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazowa telefon etdi. Onuň pikirçe, paýta ýygmyndaky mezur häkmetiň gowaça çürtmek işlerine çenli öňe süýşmegi Türkmenistanyň owa huzurlugynaky ýagdaýyň has çysyrmlaşýanlygyny, owa adamlarynyň durmuş şertleriniň has agyrlaşýanlygyny görkezýär. Orazowyň pikirçe, Berdimuhammedowyň owa huzurlugynaky ýagdaýlary düzeltmek boýunça soňkadan teklipleriniň arkasynda hem anyk hereket ýok we bu ýagdaý adamlaryň iş gözläp başga ýerlere gitmegine sebäp bolýar. Onun daşına şu iş gözläp, umurmadığım şu içinde şu şäherlerde bazarın toğruğunda aýlanyp bir iş bolamaz mukadipler.